بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه وسنته. Allah tebaraka ve teala Rabbul İzzeti ve Şeref hemmemizin bir mübarek ayda tutyan aradalımızı ve beyleki ibadatlarımızı, ihsanatlarımızı öz fazlı keremi bilen uli dergahına kabul etsin. Müslüman doğullar bir gecede bir kıssa bilen, bir hikayet bilen sizin hizmetinizde. Geçen zamanlarda bir balık tutyan adam mattı. Günne erti bilen günne gonno derya gidip öz yağdayına göre balık tutup da özünün ve oğlan uşağının günün uşağını şoňusy bilen geçiriýätdi. Bir gün balık tutup öýüne getiriýär, denanasy bir balın garnyny açanna içinden bir bahaly daş, bir lo çykýar. Adam syny gygyrýar, adamsy gelip görýär, ol aýtýar, "Bir Hudaý Taalaň bize beren sowgady, bize beren hediyesidir" diýip aýtýar. Muny akideýin bazarda ol atygyjat alýan adama sataýyn, şoň bahasy bilen öýe gerek zatlary iýbiçgiden, egin başdan başga näme gerek bolsa, şolar alar sypde gitýär bazara. Yankı tükana barýar, atygyjat mamile etýän adamyň ýanyna tajer görýär, bir hewara bahaly daş alyp bilmeýän diýip aýtýar. Menden hares min gymmaty. Hatda men öýümi, tükanymı, hemme maly mülkümi satsam da min gymmatyny men çykaryp bilmeýän. Ýöne sen niýe ol olokon şäher wadyr diýe, şola ýalyk atygyjat mamile etýän bir olokon tükan badyr, şo senden alar diýip aýtýar. Yankı mahigir lo-ony eline alyp bazara garşyn gitýär. Yankı olokon tükana baryp tacere köködenine tacer heyran galýar, agyna çykalýar. Bir bir bahaly daş, hewara min gymmaty ýokarda. Muny men alyp bilmeýän, tabanymdan hareçbi, men maly mülküm muňa ýetmeýär diýip aýtýar. Ýöne sen git padeşaň gasyryna, padeşa kököçüni diýär. Padeşa şol ýalyk zadyň ýygyna maly mülkü deken senden satyn alyp seni razy eder diýip aýtýar. Bir mahigir gitýär padeşaň ýanyna, padeşa muny görüpde men isläp beren zadym, ýygyny gezip beren zadym, gözläp beren zadym şola ýaly daş diýip aýtýar. Ýöne men muňa gymmat kesip bilmeýän. Bir zady diýilýär. Men bir olokon hazinämma, bir ammarymma, özüme has bolan ammar, şoň üçin sen 6 sagat gir, şondan halan datlaňy al, öz ihtiýaryňa şulyň bahasy şo bolsun diýip aýtýar. Bir seýýady ýanky padeşaň has bolan ammaryna salýarlar, bir geň zatlary görýär. Bir olokon otok içinde zatly 3 bölekde goýguly, bir böleginde gyzyllar, kümüşler, jowherler, lu'lu'lar, bahaly zatlar bar. Bir böleginde de ýymşakdan ýymşak, awadan düşekler, tahtlar bar. Ýene bir böleginde enwa aqsam taşan üstünde iyi biçkiler, miwajatdan tut, ya beyleki kebaplardan näme iyi biçkiler bolsa, şoň üçin ne ba. Bir mahigir fikretýär, 6 sagat ýewre kän wagt haýtyndan başlaýyn men, garnymda aç diýär. Deslapşy iyi biçkiden başlaýyn, azygypdym, men gowudyp bir iyi biçki iýipde özüme taban gelip, güýç gelip diýär, soňra ol gyzyl kümüşden kärrek alaryn diýär. Heniz omrunda munjara taamlary, miwalary, iýbiçgileri görmedik adam saçan maşynyna oturýardy, ondan ýe, mundan ýe aýryşyp bilmäni 2 sagat wagty şol saçan maşynyna geçipde, inni turaýyn saçakdan galanja wagtlamy gyzyl kümüş ýygnaýyn diýipde, ogranyny gözüne ýanky awadan tahtlar, ýymşak düşekler gözüne düşýär. Garny da dok, gözüne de uky gelýär. Ay bir ýarym sagat, 1 sagat ýataýyn, osam ýa-dowlugym çykar, birme güýç geler, kärrek gyzyl ýygnaryn diýipde, şol düşekleň üstünde ýatýar, gaty ýerde ýatyp beren adam 4 sagatynyň näjire geçenini bilmäni galýar. Hewara agyr uka gitýär. Şondan birden iki sany mamur ýanyna, "Ey palany, tur wagtyň doldy" diýip muny ukudan tur diýerler. Ol aýtýar, "Wagtyň näme diýäňiz? Men eni gyzyl kümüş alamak diýär, men eni hisat alamak diýär. Ey samsyk mahigir diýär. Sen ýatyk galypdyrsyň, gafletde bolupdyrsyň" diýip aýtýar. Ýanky mamurlar, "Sen başaryatdyň, kise gyzyllardan, kümüşlerden 6 sagatyň içinde alyp da ammardan çykaryp da soňra şähere akidip satyp, halanjyra miwalaňy, halanjyra iýbiçgileňi, halanjyra düşekleňi alyp da öýüňe getirip, zenana gulaňyşyň bilen peýdalanyp bilýärdiň. Emma sen olaň fikirine bolmany, garnyň fikirine bolup 2 sagat beýle oturup 4 sagatda
bu tabiatın inni wagtyň dolly inni hiç zat alyp bilmeýän fennipde muňa çyk diýelim. Maňa bir azat forsat beriň, men bir azat gyzyl kümüş ýygnaýyn diýe, emma bular ýok, padişaň destury sana 6 sagat wagt berdi padişa, ondan peýdalanmadyň diýipde ele ýagyndan füýreşdirip ýanky ammardan daşaryk oklaýarly. Şeý diýipde hiç zat eline alyp bilmäni gitdi. Şu gisse musulman dogullar feňmen misalym, ýanky mahigir fenomen dünýädäki insanlar. Ol balyň içinden tapan jowheride biziň janymyz, ruhumyz. İnsanyň janyny, ruhuny hiç bir baha goýup bolmaýar, hiç zat bilen satyn alyp bolmaýar. Emma ekser adamlar ondan gafil. Ol padişaň ammaryda şu dünýä musulman dogullar. Padişa da Hudaý Taala, dünýä şu padişaň ammary. Bu gadar naz we nimetler Hudaý Taala iýbisiden tut, bu gadar bir bagy bagçadan tut, bir mal we mülkden, gyzyl kümüşden her jere Hudaý Taala iýbiskileri, her jere nigmatlary biziň ihtiýarymyzda goýupdyr. Ol ammaryň bir goşetinde gyzyl kümüş we bahaly daşlaba olar amale saliheler. Şol amale saliheleri biz ýygnap bilsek gabrymyzda abad, asli barjak yerimizki kıyamet, o taada da göz görmedik, kulak eşitmedik, insanın yüreğine düşmedik zatları şol amale saliheler bilen biz satyn alyp bilýät musulman dogullar. Emma ol ýumşak düşekler, awadan tahtlar olar insanın gafleti. İnsan şola ýaly zatlara gafil bolup hemme zatdan galýa. Ol iýbiçkilerde insanın şehwetiniň, nefsiniň hewat etýän zatlary. 6 sagat wagt berdi padişa, ol 6 sagatda feňmen ömrüm musulman dogullar. Bir näçesine Hudaý Taala 60 ýyl ömür berýär, bir näçe adamlara 50 ýyl ömür berýär, bir näçe adamlara 40 ýyl, 30 ýyl ömür berýär. Ol belli-de mohletiň dolly, bir lähzede gijada galmaly, bir lähzede ewede geçmeli. Sen şol ajalyň, mohletiň, peýmanaň, käseň dolanyna sen gitmeli musulman dogullar. Inne adam şol gafillikde bolup, gafletde bolup, ol gyzyl kümüşlerden bahaly amale saliheler ýygnap bilmese, nefsiniň isleýän zatlar bilen bolsa, şol gafletde wagtyny geçirse, bilmän galya ömür tamam bolupdyr. Ömür soňlandan soňra ýanky adamyň hyýaly, şeýle haýyş çekaga, şeýle temennadaga, maňa bir fursat beriň, bir amale saliheleri gazanayyn, bir iki rekat namaz okuýayn, bir ihlas bilen kelime-i şehadet aýdaýyn, hatta bir subhanallah diýmäni musulman dogullar ejazat berilmeýär. Hudaý Taala aýtýar, şol kafir adamlar, zalim adamlar, günahkar adamlaryň birine ölüm gelse, şol aýdar ey bar Hudaýa, meni bir ýamaşgapdan dünýäge ewriň, bir amele salihi enjam bereýin, bir ihlas bilen kelime-i şehadet aýdaýyn, bir iki rekat namaz okuýayn, ozalky etmedik datlamy diýip aýdar. Emma Hudaý tarapdan ses geler, kelle, bu gadar ha saňa ömür berdik, 60 ýyl, 50 ýyl, 40 ýyl, azken bu gadar ha ömür berdik, şonu näme diýip peýdalanmaýan diýip Hudaý tarapyndan ses geler, oňa ejazat berilmer diýip aýtýar. Gıflat ýassygyny goýupdyr başy, gafil adam mınça ernip durupdyr. Ten gafasy içire wahşy jan guşy her dem perwaz eýläp urnup durupdyr. Biz gaýrat edýäli musulman dogullar, jowher elimizdeki kıyamatymyza gerek zatlary gazanaýly. Wassalamu aleykum we rahmetullah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.